Lewap vilayatynyň Çerjew etrawynyň Jeyhun daýhan birleşigine paýta plany dolunmanyny sebäpli kärenneçilerin körekleri eli bilen ýygnamaga mejbur edilýänini habar berilýär. Azatlyk radiosyna howpsuzlyk sebäpli anonim görnüşde maglumat beren käbir daýhanlaryň aýtmagyna görä, yerli ýol başçylary häzirki wagtda etrawyň hem şol daýhan birleşiginiň bu ýylky paýta planyny dolup bilmäni üçin kärenneçilerden paýta meýdanlarynaky körekleri çenni eli bilen ýygnamagyny talap edýär. Etrawyň hem daýhan birleşiginiň ýol başçylary ýygyderli ýagdaýda kärenne ýerlerine barla geçirip körekleri ýygylmadyk daýhanlara berkän jyglan edýärler. Kärenneçiler körekleriň el bilen ýygnalmagynyň sebäbini bolsa, tutuş daýhan birleşigine Sowet döwründen galan bary ýogy 2-3 sany körek ýygan hem arassalayan agrotehnikanyň bardygy, ýagny gerekli tehnik mümkinçiligiň çäklidi bilen düşünürýär. Adynyň tutulmalygyny sorap Azatlyk radiosy bilen gurrundeş bolan yerli agronom pes hasyrlylygyň sebäbini şeýle düşünürdi. Jeyhun daýhan birleşiginiň töweregindäki zi kanallary her ýyl ýygyderli ýagdaýda arassalanmaýar. Mineral dökünler kärenneçilere wagtly-wagtynda ýeterlik mukdarda berilmeýär. Şeýle sebäplerden daýhanlaryň kärenne ýerlerinden almaly hasylynyň muktary her ýyl barha pese gaçýar. Muňa garamazdan yerli ýol başçylar gaýtam her ýyl tawşyrylmaly hasylynyň mukdaryny ýokarlandyrýarlar diýip sözlerine şeýle dowam etdi. Şu ýylyň paýta ekiş mövsüminiň ýurdun Günnowar vilayatyna ygyrly gelmegi ýagny ýagyş hem tilbet bagçylyklar sebäpli Çerjew etrawynyň Jeyhun daýhan birleşiginde käbir kärenneçileriň ýerlerine mövsümi geçenligine garamazdan ikinji gezek paýta ekildi. Yerli ýol başçylar ikinji synansykda paýta ekilen kärenne ýerleriniň hasyrlylygy derňelmezden kärenneçileriň ählisinden mejburi ýagdaýda her hektardan 4,5 tonna hasyl tawşyrmagy talap etdi we ynhamynyň netijesi diýip Lewaply agronom Azatlyk radiosyna maglumat berdi. Azatlyk radiosy bilen habarlaşan yerli ýaşaýjylaram agronomyň aýdanlaryna goşulmak bilen Jeyhun daýhan birleşigine paýta mövsümine suw ýetmeçilikler sebäpli käbir kärenne ýerlerine hasylyň bu ýyl oňly bolmanyny bildirdi. Yerli daýhanlar beýlik tarapdan etrap we geňeşligiň ýol başçylarynyň şol ruwatyň özüne hem paýta mövsüminiň gutarmagyna bir aý galandan başlap hatarara buğday ekilmeli kärenne ýerleriniň ekiji taýýar edilmegini hem tawşyranlygyna aýratyn üns çekip kärenneçileriň haýsy işe ýetişýäni bilmän galýanyny aýdýarlar. Yer gelen aýtsak 5-nji noýabrda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde berilen maglumata görä, ýurt boýunça paýta taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnama şu neçenli 100-den 95 göterim ýerine ýetirilipdir. Mejlisiň dowamyna prezident Gurbanuly Berdimuhammedow meýdanlarda galan paýtany çalt ýygnamak üçin bar bolan serişdeleri goşmaça jemlemek tawşyrdy. Mundan has soňrusy 22-nji oktýabrda geçirilen hökümet maslahatynda Berdimuhammedow paýta ýygymynyň göňüne jaý derejede dälligini aýdyp, ýygym mövsüminiň gurulşyna näýlelik bildiripdi. Şol wagtda Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundeş bolýan paýtaçy kärenneçilerem suw tehnika we dökün ýetmeçiligi sebäpli gowaçanyň bu ýylky hasyrlylygynyň pesini aýdypdylar. Sözi jemlesek, ýokarda agdalýan ýagdaý barasynda Lewap vilayatynyň Çerjew etrawynyň ýa-da Jeyhun daýhan birleşiginiň resmiýetlerinden nähilidir bir maglumat ýa-da garaýşy öwrenmek Azatlyk radiosyna başartmady.